Esselamu aleyküm hormatly vatandaşlar. Öňüňize saglyk dilep, men Rahman, Kanadadan Toronto şäheri. Şuňky efirime gepleşime başlayan. Bunu başlamak bilen, ozal bilen esasy tema ýanky Türkmenistanda bolan saýlawlar we Türkmenistanda şeýle saýlawlaryň geçirilmegi mecburi zat doýuz. Hökmany gerek zat ýöne şol saýlawda, şol saýlawlaryň geçirilmegi bilen adamlar, halkymyz bir utuş gazandy da doýuz. Halk birazcık bir ýokaryk bir emesse. Şonu arzu etdiýän emma ýöne menin pikirimçe häzirki bu geçen saýlaw öňünden uje belli bolan hemme adamlara kimin boljagy, kimin näme boljagy taýda belli bolan. Şol sebäpden men bir zat aýdasym döremeýär. Biri bolýar. Dogry, ýollaryny açyp bilen öz watandaş Ukraina'da bolup geçen hadise, o taýda näçe çıkıp bilen çıktı, çıkıp bilmedik häzir şu taýda ýene de var. Ukraina'nın içinde studentler, işgärler, işläp ýörenler var. Şolar barada alad edip bolun kynçylyklaryny bir göz öňünde tutup halka bolsun etdiýän bolsalar, şo zatlaryň uğruny toýuz. Şo zatlary bir aktiv alyp barardylar. Bular o zatlardan geçen ýöne diňe özleri şol neme kürsüni gazanmak diňe şeýdibem ozal kyýaly şu halkyň kyd gününe öňküden beter kynçylyga salarmyka diýip men şoňaly umyt edemok, prosto şoňaly pikir edýän. Onu pikir etdiýäniň sebäbi ozal bilen birazcık bir üýtgeşikler häzir geçirerler olar. Ýokman formada geçirerler üýtgeşikleri. Sebäbi ol abyşna edilýän zatlar da ýanky bir pakawr eýle beýle bolýança şu halkyň bir gözüni allamak da bir çöp atmak diýe da. Şo sebäpden şo zatlaryň bir gözüňi tutup bara şo zatlary aktiv başarsak bara çıkıp bilýän bolsak konsulstolary jaň edin. Men özüme mine şu Washingtony jaň etdim. Biri gepleşdi, ýöne adyny familiýasyny aýtmady. Adyny familiýasyny aýtmady. Indi men aýtjak bolýan zadym. Men özüm jaň edimde şu Washingtonna pasolstva, Mereturasyň işläp oturan ýerine. Şoňa jaň edimde aýtdym men şoňaly adym şeýle, familiýam şeýle Rahman ağa diýip tutulýar. Özüňizden bilýäňiz men kimdigimem. Nirde ýaşaýanmy, daşa öýüň adresine çen bilýäňiz. Ondan siz kim diýsem, aýdydy bir watandaş diýip tutaý diýdi da. Ýurtdaş diýip tutaý diýdi. Watandaşam diýmekde ýurtdaş diýip tutaý diýdi. Men aýtdym ýurtdaş bolýan bolsaň dedim, siziň adyňyz, familiýaňyz we men diýdim ol deme Seru Pentagona jaň edemok, size jaň etdim, pasolstva jaň etdim diýsem, hiç geli adam ýok, zadym ýok. Odan eýle beýle soradym men, "Siýat erwe döýtýän, gaty erwe deşilýär" diýip trubkany goýýar. Ondan şol adamlara ýanky ozat etýän, rukovodit etýän Reşit Meredov, ministr inostranных dел. Şol adamlar şu zatlary oýlanokmka. Daşa ýurtda ýaşaýan bizim türkmenlerimiz var. Şolaryň uğruny birazcık algamaly, şolara kömek etmeli. Näme kömek gerek şolara bir tarapdan. Näme üçin başga ýurdun wekilleri öz garaşdanlaryna daşa ýurtlarda aktiv kömek edip berýär. Birinkiler bolsa öňe gurulmaslyk ýaly bolup porsa çykyp ýatyrlar. Sebäbi näme üçin? Baş gerek. Başam diýänim, indi paka bir ýanky Serdar gelýänçe paka Berdimuhammedow jogap berýär. Sebäbi oňa kellesi bara samanly kılgaw. Men de şo barada şeýle ýazdym da. Prezident bar kellesi samanly kılgy,
Yana doğan çağa da ondan akıllı. Boş kelle sebepli yollar yapılıyor. Näle dokan onun baryan yolunu. Näle dokan tanz edip bökönünü. Bugunman ol Türkmen gül verip diýe çökönünü. Türkmen baýlygyny özgü ýurdu dökönünü näle dokan bu boş kellen yolunu. Arkada adyna eýe bolmadyk. Halkyň halynyň habar almadyk. Dünýede barmyka muň üstünden gülmedik. Näle dokan haram dağın yolunu. Men bu zatlary diýmek bilen mara bir bizim Türkmenimizin aýna ol nämetdi, ol beýtdi, şoňal köp eýlemeli gurrunlary ýaýratýarlar da. Oňal gurrunlary ýaýratman, nabarot birek-biregi paddeş edip, birek-biregin gıybatyny etmen, birek-birege hormat goýup, nähili şu zatlyň öňüne alyp boljak, nähili demizde gowy boljak. Dogry, kynçylyk bolar. Kynçylyk häzir bütün dünýede bolupdyr. Hemme ýerde bar kynçylyk. Ýöne el Türkmenistanyň baýlygy waka, şeýle bir yerli tebigat baýlygy waka halkyň şuňal günne ýaşamagy, halkyň agyr günne ýaşamagy, kehelli ölýärler, fakir bolýarlar. Türmeler barada biz oňaýdyk geçdik, näme bolup geçýäni. O aňardan sedip çöp bolup çykýarlar, şuňaça çöp bolup çykýarlar o. Bir şodatlary gözüňde tutup, geljekde de ýanky bir halkymyz üçin bolsun edip alýalyň. Ol hökümet ýollaşynyň özleri gaçyk diýär şo taýdan. Şämi? Biz ýöne häzir üýüşüp ählimiz, üýüşüp jem bolup şu öz güýjümizi görkezmeli. Ola bir. İkinciden ol käbirine neme bizim oğlunumuz var. Ay bir her hili yol gözleýärler bir näme diýilýär şu daşa ýurda siňme üçin. Şämi? Her hili ýollary gözleýärler. Murat Garowumly, wa aleykum salam. Saman otursunmy? Öýleňiz hemme saglyk. Şoň üçin o zatlara mara bir canları yanan sen diýenler ýöne men diýjek bolýan zatym hakykat özümüze biz aktivist, özümüzü ýurt üçin, watan üçin, halkymyz üçin alet etýänimiz çynlygymyzy görkezjek bolsak, başarsak ahin kim çekinmeýän bolsa gidläp oturmaň ýüzüňize. Ýüzüňizi gidläp, adyňyzy gidläp oturmaň. Köp oglanlar belli, aňyrda da belli. Ýöne şol serowny adyny gizleýärler da. Oňa alet etmek gerek däl ol. Bir tarapyndan gowy däl ol. Bir открыто çykyş etsek ýöne özüňize seredin da. Soňa ana Rahman aga şeýle diýdi, bilem şeýitdik gözüne şuwuna düşdük diýmän. Özüňiz ölçerip görüň. Ýok. Bir hili şu gölen bolsaňyz ondan şu men telefonum var, jan edin, pazarsta maslahatlaşar. Täbi çıkalgasyz, hiç geli zat yok. Ähli zat erişimi wapros. Şämi? Hemme zat erişat edilýän zat. Şol sebäpden gelin wara hiç geli bir ökökine detmen, ýanky birek-biregi gollap hereket edeliň. Ýöne käbirlenmez ýanky taşa ýurtlarda da bir özlerini tanadanlar var. Misal üçin aýyna ýan ýakynda İstanbulda bir aýal maşgaly bir şol öz seredýän garry kemperini ýanky urýar da. Ol türkmeniň ady üçin erber şol. Mümkün ol aýal maşgalan öz kellesi birazjyk ýanky şuňaly nemeler, kynçylyklary görüp kellesi birazjyk üýtýän bolmagy mümkün. Ol adamda bolaýjak zatlar ol. Onu entek dogry. Ine häzir şu biri ýazyp durmay şoňaly ana şol ýaly adamlary diýen rep näme çıkarmaly ýurtdan niýe? Ýok, olar ýaly adamy olar bilenähin şol eden iş üçin şu taýda jogap bersin. Ola bir, ikincidenem ýanky şonu barlydan geçirmeli, hukmany hormady.
Mümkün birazcık kellesinde bir üttöşüklük nemesi var bolmagy mümkün. O sebepten onu ol emedip bolmaya da sebebi ol kellesi ütden olsa adam keselli adam ol. Tamam, o sebepten o ayal maşgalanım sırada günahkar edip bolmaya. Ana yönü koyaydılan o vahim. Ehli zadi suut çözmese şol adam günahkar hasap edilmeye. Ana şu adına oğlunumuzun biri yazıyada Yankı Murat Kurvanlı, Yankı Karaumlu. Bir kıyınca yerde bara, şöyle yollar yapık, ana şu in esası şu yolun açılması için onunla şeydik bara aktivni çıkış etsek, onunla aktivni yankı şu öz aramızda da şu zatlar bir goğu olacak da, katı bir adamı peydalı olacak. Toyuz, bizim öz geleceğimiz için, gelecek Türkmenistan'ın yolu için, gelecek bizim yaşlamız için. Bizim o Türkmenistan'da yaşlamız bolmasa Murali. Türkmenistan'da bizim yaşlamız bolmasa Türkmenistan ulu bir mazarçılıkta pasti her gepleşiğinde aydık geçen şunu. Abi oturanın kellesi yerde kal. Ben hiç şunu düşünüp bilemem. Öyle yol alacak olan oklar. Konkretli yol bilen baracak olan oklar. Şu sebepten ana şu Türkmenistan'dan o dine turizm bilen bir neçe adamlara iş yer düzedip biliyor. Hükümete neçe irdeci gelecek. Sol gelen turistlerden. Bundan geliptirler aynı eser dövrünü. Neçe geliyadiler da 50-100 adamlar geliyadi. Toy bir gruppa veren yönü. Bir dine bu yekece gruppa veren sonmalı adamlar geliyadi. Vele konşuklar Türkmenistan'a o köylüce yollu trenirovka geçiyadiler. Sovet Sovyeti'nin uzborunuzu. Oğlum hükümete gelip duran girdi cahin o. Yönü bilinkiler tersin ettiği bu zatları kaytam sen bağır elindeki bağrını şeydip alacak olup şuna dızaşı otuyorlar bular. Şu sebepten gelecekki durumuzda kovuluk isteyen olsak hakikat yüzüne hakikat zadı hakikat edip aydalın. Men öňüm aydandan käbir gepleşiklemde menem bir känjirak sözlerimi ulanıp durun. Aýny olan bir men ýalňyşlygym, ýöne ýalňyşlygym düzeltmek olan bir gowy zatda. Sebäbi ol ýalňyşsyz adam bolmaýar hiç wagt. Şoň üçin men bir zat isleýän gözel türkmen halkymyz var, gözel ýurdumyz var. Emma ýurda gelen haramlar yurdu öňküden meter erwet güne saljak bolýarlar. Oň sebäbim näme üçin? Hökümetiň baýlygy kiselerine urmaly, daşary ýurdun men öňür çykyşlamda aýtdym da 2001-nji ýylda edilen dogowar var da, ýanky 2001-nji ýylda edilen dogowar var 14-nji martda mı diýen. Men hemmesi nomery da adam var şoň. Nemede Deutsche Bank'ın üstüden yankı şotay pul geçirilýär. 2 milyard näçe şolay opşu pastı 3 milyard dollar yankı pastavka gaz üçün Ukrayna. Yani o lokal pula heno. Emma şu pullar Türkmenistan'a sinmedi şu Deutsche Bank'ta. Menne şu Deutsche Bank'taki şotlar ama hemmesi ba menne. Özüm Deutsche Bank äzir men aýdyp beren 1996-njy ýylda şol öz interesini öredip başlady ýanky Türkmen bankyna. Sebäbi näme üçin? Pribyllara olu aňyrdaklara, Deutsche Bank'taklara.
Bizinkilere näme? Aňarda pullaryny yerleşdirmek, soň islen wagt olan çağalary ya yakynlary alyp bilýär o pullary. Şey diýem, ana bizinkiler öz bir-birimizi çökerip oturýar. Ondan ýene bir zat aýdyp geçsek şu aýda, inha aýdalyne ýanky näme, sewda uğrundan ýörejek adamlar bar. Biz bir zada düşünüp bilemdi okta. Ine misal üçin sewda etmeliyse, ay her kim şol, ay menem sewda etjek diýip şoňal gaýa. Ondan köpüsü ýanky kıynygyna düşýärler, ýanky berge awatýarlar, zat etýärler-de kıynygyna düşýärler. Ana şol zatlarym bir gözeňini tutulýar. Biz edibiljek işimiziň başyna baralyk. Ine maňa häzir şu wagt biznes etdiseler, dogry birazjyk näme etmegim mümkin. Ýöne o diýen ullokan bizneslerde men oturuljak-da, men saldat. Men öňkü waýenny adam ol, o sebäpden bar ol, men öz başarýan işimi bilýän. O men häzir, ay men prezident boljak diýip men näme üçin men baraýyn otaýyp? Otaýyp prezident bolup barjak bolsaň, sen düýüp götür, dünýä garaýşyň, wapşe taktikan başgarak bolmaly. Olar bar, ol pasti hakyky prezidentler, hakyky serkerdeler, olar näme diýär? Şol çağı dogulundan belli bolýar diýär. Ana şolar ýaly bolýar, biziň öz dogunlarymyz, agalarymyz, Şaja Batyrow, onuň Nedirbay Aýtakow, Gaýgysy Atabaýew, ondan ýanky Cüneyt-han, Edilhan. Ine iň bärkisi bir zat aýdyp beren ýanky Belarusiýadaky öňkü Belarusiýanyň pasoly Ilya Voljanov. Şeýle bir zalotoy adam, general özüm. Zalotoy adam hemme edýän işini ölçörüp, hemmesine gowy analiz berip, şo zatlary edýän adam. Hemen ol adam bilen ýakyn Belarusiýada ýakyn gatnaşyp oturýardyk, ofisine baryp, abyşna şo 5-nji serkerda adam da bolar. Toýs köpü görünna. Ana şo sebäpden mara öýüňize saglyk dileýän, goý degme ýollar açylsyn, goý degme ýurdumyzyň içinde hakyky bir hakykat döresinler o. Hakykat ýokaryp galsyn niýelermi şu ýakamyzy ýokarysyn niýelermi? Olmasa bara Türkmenistanymyz dağda bütün daşyma ýöne şeýle bir ol tikenekli sym şeýdip çekilen ýaly Türkmenistan daşyna. Onun bir zat bolarmy? Общество соотечественники. Валейкум салам. Сагаман oturýarsyňyzmy? Maksat mı? Şo sebäpden edýän işimiz, alyp barýan ýolumuz, onuň ýene bir zady şu taýda belläp geçsek, ýanky häzir bir kimin goýýanyny bilemok, Watan habarlary diýip bir habar gelýär da. Habarlar diýip gelýärmi şol? Habarlar diýip gelýär. Ana şo taýda birazajyk ýanky peredaçalaryny goýup, ýanky Ukraina bilen şol neme dawan nemesini birazjyk nito edýärler da. Şonu şeýitmän diýjek bolýan şolary. Sebäbi näme üçin? Olar häzirki goýýan şo zatlary bilen halky adamlary öjükdirýärler. O wayenny uğrun strategiýasy bar. O zatlary düşünmeýän kalar diýip şolar şeýle pikir edýär. Her bir zadyň strategiýasy bar. Her bir uğrun strategiýasy bar. Diňe bir wayenny uğrun däl. Ähli uğrun öz strategiýasy bar. Öz ýanky nähili edende gowy boljak şo taýda, nähili işler alyp barsa, nähili kim adamlar bilen nähili maslahatlar etmeli. Şu gowy tarapa ılgaýanlygymy suud etme üçin, şonu amala aşyrmak üçin, şu ýolumyzyň açylmagy, ana şo zatlary öýüňize arzu, öýüňize saglyk dilep,
şunkü epleşimi kıyskaçarak utoryan önü hükman formada paylaşıp durun. Dostluğumuz ölenem yetirin. Dinlesinler. Yo dinler. Men ol san üçün çıkış edemok. O sanım köpözün ay avtoritetim olar. Men onun üçün çıkış edemok. Prosto Türkmen halkımızın şu gam kıynaşlı halına birazcık yüreğin durup bilen o. Yani önküden beter şey kursus edip uru oturuyor. Şoň üçin öňüňize sağlyk dilep, şuňky gepleşigimi geçirip gutarýan, hoşsa bolun, geljekki duşuk görejeni.